Şu günem daşaryň sowaýşynaý hä? Gaty sowuk. Nirde toý? Gülzemin. Hä? Gülzemin. İçim atıyorum ah Ölüyorum galiba Seni göz göre göre Kaybediyorum galiba Salam mähribanlarym. Ynha siz bilen gürleşmäne birazjyk wagt tapdym. Biz bu gün sýomka düşüp otyrys. Näme aýdym, nähili aýdym entek reklamasyny etmedim. Indi ederin nesip bolsa. Siz bilen boldugyna story paýlaşaýyn. Sizem görüň. Lentada-da täze surat paýlaşdym. Sizden laýk, kommentariýa garaşýan. Mähribanlarym siz sorag jogabyma öz soraglaryňyzy beriberiň. Biraz wagtdan men siziň ähliňizi jogaplaryn. Ynha mähribanlarym biz sýomkamyzyň yzyny dowam et. Juki nastreniýamyzy gaçyrmady şu. Neme sýomkamyzyň yzyny aldyk. Aşgabat molläki ady näme marketiň? Aşgabat market. Aşgabat marketde giper marketde. Giper däl bu Giper market. Içinde hemme zatlar bar. Bahalaram amatly. Geliň görüň. Çok iyi bolacak. Çok çok iyi. Başka marka hemmesi näme diýýär? Agzy alacak diýip. Agzyny açacak. Döwjüş kelende gelişipdirmi? Men bir baý adam, bu-da garyplar. Meň hyzmatymda biri aýdym aýdýar, biri saz çalýar. Onam meňem öý diýip bir zat bar, şoňa-da bir baryp göreýin men. O näme zat-a? E, öý diýip bir zat bar eken-ä. Maňa aýdanoklar-ow. Meň iki sany çagamam bar eken-ä. Şu Atatürkde. Üstdemi? E? Iki gyzyň bir ogluň bar seniň. Hawa, bar eken-ä şol ogul. E? Ogluň näme işleýär? Oglum düýş satýar. O putam düýş satýar. Aljakmy? Gowy düýşleri bar. Süýt naý bolsa men alaýyn. Hawa, putlaň ber, iki sany düýş bereýin. Sen-ä göni satyn alýaň. Sen-ä şu durşuň kepkaň bilen girip gitseň o jaýa. Ýok, süýt naýmy düýşleri? Eý, Dişleri görýär-ow. Süýt barmy? Özümiz begenýäs-ow, eje kaka bolup ýatyka bar. Geliber, bire geldi-ow. Çaganyň bilen nesip etsin, bolýarmy? Ýaşasyn iliň öýi. Turuzma meni-ow. Turuz meni-ow. Muňa-da günüň galmasyn. Ah! Ýo ýo hiç zat ýok. Kameram özüň alow. Işlänok kameram damas. Işlänok dämi? Saňa geçenedir almak. Ýo ýo. Sen ýurda degişli däl. Damasynda. Aýtda risk aýtsana. Salowmaleýkim diýdim. Şu wagt salam etdim. Waleýkim essalam. Yzy näme o, bratok, aýtsana. Howlukýarmy halypa? E, göwün açyk, bar-a, göwün açyk adamda göwre düser diýýär. Meň göwnüm lýuboý açykdyr, doganjygym. Lýuboý türkmene göwnüm açykdyr. Sizden gelýän kommentariýalarda sen Saba Artykowyň agtygymy ýa aýdymlaryny aýdýaňmy diýen soraglar köp boldy. Meň Saba Artykow bilen diňe familiýam meňzeş. Ýöne aýdymlaryny gowy görýän. Şol aýdymlardan birini siz üçin başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Göwnüňize ýarar diýip umyt edýän. Gel ýarym gel, gel kenara, Garaşýan men söwer ýara, Yşk odyna ýana-ýana, Keşbiň meňzedýän açylan nara. Patyşahym, geç günämi aýyrma gel, Söwer ýary ýolunda durma. Gel sen bäri ýok garybyň söwer ýary. Ýüregimi saňa bereýdim, Çekerden agyrdyr derdim. Söýgim bulgurdaky meýdir, Çek başyňa, göter janym. Garaşmana sabyr beren, Çekip bolmaz jebir beren, Ykbala ne baryn gören. Bu günlerim geçer sensiz, Bu günlerim geçer sensiz, Bu günlerim geçer janym. Köňül kendim ömre bendim diňleň sözüm Bagt diýen zat damja bolsa ýaz ýagşa eziliň Söýgi besläp ýüreklerde taryha ýazylyň Şirin salan perdelerden saýladym saňa Sen dünýä inen günüň şol gün şeýle begendim Durman aý günler aýlanýar bu gün bagt toýuň Goý adamyz müňýyllyk ýazsyn ýyllar düzülip Tutup elleňde şatlansam götersem çowluk. Gijeler gijeler gara gijeler Hasraty başyma salýan gijeler Zaryn-zaryn aglap daňym atyrsam, Meň derdimi duýmaz gara gijeler, Ümsüm gijeler. Ejelerimiziň jany sag bolsun, ejelerimiz biziň ýerdäki perişdelerimiz, ejelerimiz üçin owadan aýdym ýerine ýetirip bereýin diňläň dynç alyň. Maňlaýyňda garasyn sen garrama ejejan Dünýe dursun duraýsyn hiç garrama ejejan Maňlaýyňda bargasyn sen garrama ejejan Dünýe dursun duraýsyn ýok garrama ejejan Besdir daglaň garrany, besdir baglaň garany, Garrasak biz garraly, sen garrama eje jan, eje jan, jan käbäm, hiç garrama eje jan. Ýaşlygyny dolanmaz, ýaşlygyny dolanmaz, Ýalbarsam-da Hudaýa, geçen gaýdyp öwrülmez, Ömrüm etsem-de zaýa. Diňe ölüm deňlikdir, diňe ölüm deňlikdir, Wah, hem garyba, hem baýa, Wagt Geler söýgülim bizem bararys şol jaýa Berki Allahym rahm edip goýar bizi bir jaýa.